رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أخزاك الله يا عدو الله الحمد لله الذي أعز الإسلام وأهله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين جهان روشن است از جمال محمد دلم زنده شد از خیال محمد خوشان مسجد و منبر و درسگاه که باشد ترو قیل و قال محمد Hemmeleriňiz ihlas bilen bu awazy belent durud şerif okyň Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly hurmatly muhlis mutedayyin musulman byradarlar! Bu gün huzurlaryňyzda taryhy islam we sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 106-lenji silsilesi 106-lenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Allah Taala Sehi tarykada aýtmaklyga we eşitmeklige we hemmelerimize Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek zindeginamalaryna amal etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Aziz eşitgüçi musulman doganlar! Ynwanymyzyň, beýanymyzyň mowzusy Gazweýi Bedri Kubranyň wakyasy. Kablan eşitdiňiz ki, Hakyň we Yslamyň safy bilen batylyň, kafyryň we duşmanyň safy mukabyl boldy. We safy batyldan üç nefer pahlawan meýdany karyzara çykyp, özüne mukabyl-u mubariz talap etdi. Yslamyň safyndan Resulullanyň şirleri, Allahnyň şirleri, diniň, Yslamyň, Kuranyň şirleri, Seýýiduşşuhada Hazreti Hamza Şiri Huda razyýallahu taala anhu, Esedullahil Galib Hazreti Ali karramallahu wejehu. We Hazreti Ubeýde ibnil Haris razyýallahu taala anhu bular duşmanyň mukabalasyna çykdy. Hazreti Hamza razyýallahu taala anhu öz janyby mukabale Şeýbe bin Rabiany katl edip jehenneme resid etdi. Hazreti Ali Şiri Huda razyýallahu taala anhu Welid ibn Utbany katl edip jehenneme resid etdi. We Hazreti Ubeýde razyýallahu taala anhu Utba janyby mukabylynda gaty zahmy etdi. We özleri hem gaty zahmy boldular. We şol zahmyň eserinden bular şehit bolup Jennetil Firdawsa ýetişdiler. Subhanallah diýiň awazy bilen. Bilahira wagtyky kafirlerden ol üç neferiň özi, üç pahlawanyň özi, üç serdaryň özi katyl boldy. Kafirleriň endamy lerza geldi. We bular mukabele etmeklikde dili bidil boldular. Amma Abu Jehl Firawny ummat bul öz leşgerlerine tesella bermeklik üçin we olary amada-ýe jeň etmeklik üçin bularga bir näçe beýanatlar berdi ki şol wagtda şeýtanyň özi ki Suraka ibni Malikiň suratynda bolup öz neperleri bilen ýolda Abu Jähle gelip goşulan we Abu Jähliň eline el tutuşyp meýdany Bedre gelenti ta şol wagta çenlin hazyrdy. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dualarynyň berekedinden Hazreti Jibrail Emin aleýhissalam perişdeleriň tejemmugy bilen musallah bolup meýdany Karizara dahyl boldy. Subhanallah diýiň awazy bilen. We bularyň gelenini görüp Suraka ibn Malik suratynda gelen şeýtanyň özi Abu Jähliň elinden öz eline hata berjek boldy, Abu Jähl goýbermedi. Rowaýatlarda gelýär ki, elini silkip alyp, bir muşt Abu Jähliň garnyna urdy diýýär şeýtanyň özi. Abu Jähl götünjekläp ýeňsän ýykyldy. Abu Jähl aýtdy ki, Sen näşe maňa biwepalyk edip barýarsyň? Indi uruşyň meýdany guralyp, mukabyl bilen uruş şuru bolan pillasynda meni meýdana taşlap barýarsyň. Gaçyp barýarsyň. Meni iteläp barýarsyň. Şeýtan aýtdy ki, Inni ara ma la tarawna. Bişek men görýän ol närsäni ki sizler göreňiz ýok. Meniň mukabylym geldi. Meniň muddaýym geldi. Maňa jeza bergüçi meniň meddi mukabylym geldi. Ýagny perişdeler Hazreti Jibrail Emin bilen geldiler. Ony men görýän sizler göreňiz ýok diýdi. Bulam gaçyp gitdi. Üç nefer pahlawanlary hem katyl boldy. We ýanynda gelen hemdiwallary ýüreklendirip, hemkarlyk etmeklik üçin gelen hemdiwaly hem gaçyp gitdi. Şikestiň ibtidasy şu ýerden şuru boldy. Amma Abu Jähl öz leşgerleriniň ýüregine etimat bermeklik üçin aýtdy ki, O merdimler! Habardar boluň! Sizler Suraka ibni Malikiň öz leşgerlerini alyp gaçyp gitmeklikden dili bidil bolmaň, gorkmaň! Ki bul Suraka ibni Malik bilen Muhammediň ortasynda owaldan ahd-u peýman bar eken. Şol ahd-u peýmany ýadyna düşüp, bul bizlerden juda boldy. We sizler Utba we Şeýba, Welid ibni Utba serdarlaryňyzyň katl bolmaklygyndan mutaassir bolmaň. Näme üçiniki bular meýdany Karizarda tizlik etdiler. Bular akyldan iş almadylar. Bular tejribeden iş almadylar. Bular tizlik etdiler, tizlik eden adamyň netijesi şul bolýar. Amma sizler huş ediň, hemmeleriňiz dakyk mutawajjy bolup, akylu huşdan iş alyp, tejribeden iş alyp, jüratmendane we bahadarana mukabele ediň, duşmanlaryňyzyň, muddaileriňiziň mukabylynda diýip, öz neferlerine etimadu tesella berdi. Bil-ahyra, Amma Abu Jähliň özi wagtyky bul serdarlaryň katyl bolmaklygyndan we hemçinan şeýtanyň özi ki ta halaça munuň bilen hemdiwalty Suraka ibn Malik suratynda munuň gaçmaklygyndan özi hem mutaessir bolanty. Şol jähetden munuň özi şo ýerde bir dua etdi Allah Tagalaga. Bul kafir bolsa Allah Tagalaga nädip dua eder? Muňa dakyk mutawajjy boluň. Abu Jahlyň özi kafiri dahri däldi. Ki bulkul Hudaý ýok diýen bolsa. Kafiri dahri däldi. Kafiri müşrikdi. Mutawajjy boluň. Allah Taalanyň barlygyna akydasy bardy. Lekin Allahtagalanyň ýanynda başga hudalaram bar diýip, başga hudalaryňam hudalygyna etikady bardy. Butparaz kafyrdy. Müşrik kafyrdy. Dahri kafyr däldi ki, Hudaý ýok diýen bolsa, Hudanyň wujudyny inkar etýän bolsa. 360 buty ki Hana-i Käbäniň daşarysynda we içerisinde goýupdylar. Ketde-ketdeleri Latu, Manatu, Uzza we Hubul Bularyňam hudaýlygyna kaýyl şularam hudalarymyz diýerdi. Şularam merizlere şypa berýär. Şularam biperzentlere perzent berýär, nauzubillahi min zalik. We şularam muhtaçlaryň hajatyny bitirýär. Müşküle giriftar bolanlaryň müşküllerini hal etýär, jala ýagdyrýar, ryzky-rozy berýär. Bir Allahdan başga hem kança hudalara etikady bardy, şol jähetden bular müşrik kafyrdy, müşrik kafyr. Innallaha la ýagfiru an ýüşreke bihi we ýagfiru ma dune zalika limen ýeşa. Allah Taala müşrik bolsa, onuň günasyny magfyret etmeýär şirki. Şirkiň özi hem bul hem küfrüň bir kettekeli kysmy bolýar. Iman bil külliýe selp bolýar. We abadul abad jehennemde galýar. Şol jähetden ehtiýat etmeli. Ýene men musulman diýip aldanyp, Hudaý nakasta şirki akydalarga mubtala bolamaly däl, ki Abu Jählem Hudany tanyýarty, amma müşrik kafyrty. Ehtiýat etmeseň Allah Taalanyň tawhidu wahdaniýetine puhta durmasaň, akydaňy pugtalamasaň şeýtan şirk bilen seni kafir edip taşlaýar. Şol jähetden ehtiýat etmeli, şirke mubtala bolamaly däl. Hajatyňy bir Allahdan dilemeli. Her bir müşküliň bolsa Allahdan dilemeli. Ryzky-rozyny Allahdan dilemeli. Şypany Allahdan dilemeli. We her bir hajatyň we zeruratyňy akyda etmeli ki, Allahymdan başga hiç kim bitirip bilmeýär. Bu dünýädäki zatlaryň hemmesi bir esbaby mejazy. Musabbibul esbab, hakyky Halyku, Maliku, Razykymyz kim aýdyň bawazy beren? Allah jelle jelaluhu. Hudaý nahasta şul akydany eger bizlerden şeýtan selb edasa, Abu Jähl bilen bizleriň ortamyzda hiç fark bolmaýar. Olam Hudany tanyýardy, amma Allah Tagalaga şerik getirýärdi. Latu Manata kasam içýärdi. We olardan öz müşkillerini dilýärdi. Gördi ki, bu ýerde ne Lat bar, ne Manat bar, ne Uzza bar, ne Hubul bar, hiç haýsam ýok. Hemme butlaram Mekgede galdy. Indi bu ýerde munuň dad-u ferýadyna ýetjek adam ýok. Bu ýerde soň munuň özi dua etdi diýýär. Eý Allah! Eý Allah! Şol meýdany karyzarda her kimiki öz karabatlaryny kat eden bolsa we her kimiki gaýry maruf umurlarga murtekip bolan bolsa, ony halak etginiň diýip özi dua etdi diýýär. We aýtdy ki, Eý Allah! Şol iki guruhyň içinde kaýsymyz iki saňa mahbub bolsa, kaýsymyz iki saňa dost bolsa, şoňa fathu nusrat berginiň, kaýsymyz iki saňa mabguz bolsa, şoňa şikest berginiň diýip özi doga etdi diýýär. Halanki munuň özi bilen ýokdy. Özüniň şikest diýjegine. Gaty rahm özi dense, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi ene-agalary bilen, kowmy-garyndaşlary bilen, sahabalary bilen Watenden çykaryp, biwatan edip goýbardy. Gaty rahm özi dense, ýüzha sahabalary ziri şikenje edip bularynyň özi firar edip goýbaranty. Onha sahabalary aýal-u-erkek sahabyýatlary, sahabalary katl edenty. Zalym özüti, katyl özüti, katy rahm özüti. Lekin ýene hem öz eden günasyny bilmän doga etýär ki, her kim katy rahm eden bolsa Hudaýa şony helak etgin. Bul öz aleýhine beddua edip otyrdy. We her kimi ki gaýry maruf umurga murtekip bolan bolsa ony helak etginiň. Gaýry maruf umurga özi murtekip bolandy. Zalym özüti, jabyr özüti, sitamgar özüti, magrur-u mutakabbir özüti. Şol jihetden öz aleýhine beddua etýärdi. We bizleriň iki fyrkanyň içinde, iki güruhyň içinde, iki safyň ortasynda kimi ki saňa mahbubrak bolsa şoňa fathu nusrat berginiň. Kimi ki mabguz bolsa ony halak etginiň. Özi Allahtaň dergahynda mabguzdy. Kurany zirpaý etdi. Hudanyň iberen paýgamberi bilen muddaýygerlik etdi. Anwaý elinden zulm-u sitem gelse daryg etmedi. Şol jihetden öz aleýhine beddua etýärdi. Allah tebarek we taala bul barada ähli Mekgege hitap etýär, In testaftihu fekad jaakumul fath. Sizler talaby fath etýärsiňiz, her kim hak bolsa kamyýap et diýip. Allah taala haky kamyýap etdi diýär. Indi biliň-ä şundan kimiň haklygyny. Gazwa-i Bedirde 313 nefer bi ser-u saman, bi aslaha, bi sawari Bikuwa, zaif-u natawan şahsyýetler zahyran we 1000 nefer sizler musalla bolup bardyňyz. Sizleriň serkerdaňyz, reisi leşgeriňiz dua etdi ki, Haky kamyýap etginiň diýip, Allah Taala haky kamyýap etdi diýýär, subhanallah diýip awazy bilen. Asyllar mana şundan sabak alyň indi diýýär. Haky kamyýap etdi Allah Taalanyň özi fathu nusrat nesip etdi haka. A şo ýerde aşa ýana göründi hak kim nahak kim. Hak kim batyl kim. Zalym kim mazlum kim. Mahbub kim mabguz kim. Allah Taala aşikara we açaýana zahir etdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Wa in tantahu fa huwa haýrun lekum. Indi şul gazwa-i Bedirden sabak alyp, ibret alyp, eger indi mukabele etmeklikden, indi musulmanlaryň hilafyna leşgerkeşlik etmeklikden, indi musulmanlaryň hakyna tejawüz etmeklikden gaýtsaňyz sizlerge şul behter diýýär subhanallah diýip awazy. Wa in taudu naud. Allah Taala aýtýar, ýene gaýdyp sizler Eger şul serkeşlige, zuluma, napermanlyga, Allahtagalanyň pygamberiniň dininiň hylafyna bagawat etseňiz, naud, naud, Allahtagala aýtýar, biz ýene iade edip fethu nusrata haka bereris, sizleri nakam ederis diýýär, subhanallah diýip owaz. Welan tugniýe ankum fi'atukum, eý kafirler, eý müşrikler, eý zalymlar, eý bagy-ýu tagylar! Sizlerge hergiz sizleriň jemaatlaryňyz, leşgerleriňiz, topu-tallaryňyz, salaýy sakila we hafifalaryňyz sizlerden hiç närsäni biperwa edip bilmeýär, sizlerden difa edip bilmeýär wagty ki Allah Tagalaň gahru gazaby üstüňize gelse diýýär subhanallah diýip owaz. Welew kasurat egerçi leşgeriňiz köp bolsa. Egerçi esbabu alaty harbiňiz köp bolsa, egerçi kuwwatu, takatu, nufusu, tedadyňyz köp bolsa, şonda hem sizlerden difa edip bilmeýär. Ve ennallaha ma'al mu'minin. Allah Taala imany kamil adamdan bilendir. Allah Taala öz duşmanlary bilen hiç billesinde bile bolmaýar, olardan difa etmeýär diýýär. Subhanallah diýen bawazy bilen. Bil-ahyra bul şö diýenden soň leşgerlerine destejemi ferman berdi ki, hüjüm ediň. Durmaň, musulmanlaryň mukabylasyna hüjüm ediň. Kafyryň leşgerleri destejemi hüjüm etdiler musulmanlaryň üstüne. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hem Hezreti Jibreýil salatu we salamyň meşweresi bilen bulara hem kumanda berdi. Leşgeri Islamga ki sizler hem jüretmendana we gaýratmendana öz imanyňyzyň kuwwaty bilen, öz batynyňyzyň manewi kuwwatyňyz bilen öz Perwerdigaryňyzyň kuwwaty bilen sizler hem topulyň duşmanyň üstüne diýip subhanallah diýip awazy berdi. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Bir gysym topry eline aldylar. Sure Ýasiniň ibtidaýy aýatlaryny okydylar. Şahatil wujuh, Halas bolsun duşmanyň ýüzleri diýip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir gysym topry alyp, kafyrlaryň leşgerlerine tarap sepdi. We bul topryň zerre-zerresini Allah Tagala kudraty kamylasy bilen tamamy 1000 leşgeriň hemmesiniň gözüne ýetirdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Bularyň hemmesi gözlerini okalaşyp galdylar. Sahabalar we perişdeler bulary hüjüm edip, katl etmäne başlady we bular elleri gözlerindeti, janyby mukabylyny görüp bilen ýokdular. Bil-ahyra bularynyň özi şikeste muwajih boldular. Allah tebarek we taala öz Kelam Mukaddesinde aýtýar, Wa ma ramaýta iz ramaýta, walakinnallaha rama. Eý meniň mahbub paýgumberim, ol topry ki sen sepdiň hakykatda sen sepeň ýok, ony men sepdim, men öz kudraty kamylam bilen seniň duşmanlaryň gözüne ýetirip, hemmesiniň gözlerini awudyp, kör edip taşladym diýip subhanallah diýip awaz eder. Bilahyra destejemeýi mukabylanyň özi şuru boldy. Duşmany yslamnyň özi zutdarini pursatda bularynyň özi sarasyma boldular, dilibidil boldular we bularyň endamlaryna lerze geldi we bular gaçmana şuru etdiler. Perişdeleriň ýarysy we kömegi bilen, Allah Tagalaň fethu nusraty bilen musulmanlar, sahabai kiramlar kafirleriň üstüne galyp geldi. Bil-ahyra, kafirler salatyny taşlap, teslim bolmana başlady we bir azraklar gaçmana başlady we bir azraklar katyl boldy. Hezreti Aly karramallahu wejehu rowaýatda gelýär, Şu rakam Allah Taala bularga kuwwat berdi ki şiri Huda 26 neferi, 26 nefer bularynyň özi şol meýdanda tenu-tenha katl etdiler, Subhanallah diýip awaz ediler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi mutawajjih boluň. Bularynyň özi şol has makamynda komanda berip durdy. Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu taala anhu bularynyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge paýradarlyk edip otyrdy. Bular müşahede edip gördüler ki sahabeý kiram bazy neferleri daňmana başlady. Olar salalaryny taşlap teslim bolmana başlady. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu anhuň ýüzüne garap gördüler. Bularyň ýüzlerinde azrak dyklyk, gamginlik, perişanlyk namaýan bolup durdy. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sorady ki, Eý Sa'd, Allah Tagalaň fethu nusraty geldi. Sen näme üçin dyk bolup otyrsyň? Perişan bolup, tebiýetiň bir rakam bolup dur. Hazreti Saad razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Ajal, wallahi ýa Resulallah, kanat awwalu wakatin awkaaha Allahu bi ahli şirki, fekanel ithanu fil katli ahabbu ileýye min istibkair rijal. Hazreti Saad razyýallahu taala aýtdy ki, ýa Resulallah, Owwal waky'a ki Allah tebarek we taala kafirleriň üstüne waky etdi. Bizlere fethu nusrat we kamýaplyk nesip etdi. We bul awwalin sabak we ibreti ki Allah taala kafirlere berdi. Şol jihetden men şul leşger islama garap otyn. Bular şol daňmana derek Katl etsetiler, bir nefer hem esir etmän, hemmesini katl etsetiler, ta kyýamataça geljek kafyrlarga şul wakyýa we hadysa-i kebiriniň özi ibret bolsasy meniň ýüregim şony haýyş etýörse, lekin bular daňmana başlady diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Aziz kowumlar garaň bul moýsefidiň gaýratyna, bul serdaryň jür'eti imanysyna, gaýraty imanysyna, aýtýar ki men şunuň üçin gaharym gelip otyr ki näme üçin bular daňýarlar, näçe bular gerdenlerini alan ýoklar? Kafyrlar kaşam pyllasynda, kafyrlar şikes diýen pyllasynda. Men şuňa gamgyn bolup otyryn ki, Hudaý Tagalaň awwalyn fethu nusreti ki bizlere getirdi. Awwalyn şikesti ki kafyryň üstüne getirdi. Bularga hop seý jezasy berilseti. Bul eden zulumlarynyň iki Mekgede biziň doganlarymyz musulmanlarga zulum etdiler. Hazreti Sumaýýa razyýallahu taalaň garynlaryna, göbeklerine naýza sokup şehit etdiler. Hazreti Ýasir razyýallahu taala anhuny yssy çägede ýatyryp goýup bulary şehit etdiler. Onlarça sahabalar aýal we erkeklerini ki şehit etdi. Bularyň intikam bulardan alynsasy, men şuňa afsus edip şu bilen jiger hun bolup otyryn diýdi. Subhanallah diýip awazy berip. Bil ahira kapyrlarynyň özi ruba firar boldy. Amma Abu Jähiliň wakyýasyny eşidiň mutawajjy boluň. Abu Jähil wagtyky leşgerler sarasyma bolup, gaçmana başlandan soň, gä safyň o tarabyna çapaly ýörüpdi, gä bu tarabyna. Bir daýaw at münenti. Bazy rowaýatlarda gelýär ki, daýaw düýäniň üstündeti. Gä safyň o tarabyny gaýtarýar, ha gaçmaň! Gä safyň bu tarabyny gaýtarýar. Özi hem nätjegini bilen ýok. Şol halatda munuň janyna hem Allahtalaň iki sanjak maýdajyk şiri ýetişdi, Subhanallah diýip owazy berip. Hazreti Abdurrahman ibn Awf razyýallahu taala anhu aýtýar, Urşuň meýdany gyzyp durdy. Biziň sag-u çepimizde iki sanjak maýdajyk ýaşrak oglan bardy. Men aýtdym ki, eger duşman desse-jemi bizleriň üstümize hüjüm etse, kaşki meniň sag-u çepimde bir özüm ýanak daýawrak difager bolsady. Bile uruşsak, mukabyl etsek, duşman desse-jemi gelen tillesinde hem şikest berip bilerdik. Bul iki gapdalymda maýdajyk oglan dur, bulardan näme iş biter diýip göwnüme şul gelip otyrdy diýýär. Şol halatda şol oglanlaryň birisi ki sag tarapymda durdy. Hezreti Muaz ibn Afra razyýallahu taala anhu ýa Muaz ibn Amr ibn Jumuh razyýallahu taala anhu bina bir ihtilafy rowaýat. Ol aýtdy ki, Agajan, Germa-germ urşuň özi şuru boldy. Maňa şul Abu Jähli bir görkeziň. Meniň owwalyn kastym şul Abu Jähilde. Şul 1000 nefer leşgeriň serdarynda meniň kastym. Başgasy bilen meniň işim ýok, maňa Abu Jähil görkeziň diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Garaň, ýaşajyk oglan amma munuň ýüregine garaň. Munuň jür'atu gaýratyna garaň. Bul başgalaryny katl edesi gelen ýok. Abu Jähil Firawny ummaty. Reisi leşgeri katl edesi gelýär. Agajan maňa Abu Jähli görkez diýdi diýýär. Men heýran galdym diýýär, bu majaz maýdajyk oglan. Abu Jähli men katl etjek diýýär. Näme üçin sen Abu Jähli görkezeýin diýdim diýýär. Näme üçin etjek sen Abu Jähli? Bul aýtdy diýer ki, biziň paýgamberimiz Abu Jählden ketde duşman ýok. Abu Jähliň özi bizi Abu Jähliň özi biziň paýgamberimize az azar beren däl Mekgede hemmesini biz eşiden hadysalaryny wakyalaryny. Biziň paýgamberimize çatdy-çatdy zulumlar eden we çatdy-çatdy alfazlar bilen sögen Abu Jähli maňa görkeziň. Men Abu Jähliň ýanyna özümi ýetirip ýa Abu Jähli jähenneme resul edip katl ederin ýa özümi şehit bererin diýdi diýe subhanallah diýip owaz. Munuň jüretini görüp göwnüme geldi diýip ki kaşki şu rakam nefer meniň ýanymda bolsady. Maýda bolsa bolsun amma munuň jüraty, gaýraty, imany şu maýda däl eken diýip göwnüme geldi diýip subhanallah diýip awa diýip. Şol asnada bu çep tarapyndaky ondan hem ýaşrakdy. Bul oglan maňa aýtdy diýdi ki, eý agajan, Abu Jähli maňa görkeziň, Abu Jähl kaýsy şularyň? Men aýtdym, Abu Jähl näme etjek? Aýtdy ki, kasam Allaha, Abu Jähli görsem, ýa özüm şehit bolaryn, ýa Abu Jähli jähenneme resil ederin diýip, subhanallah diýip awa diýip. Men soradym, näme üçin? Bul aýtdy ki, Abu Jähl biziň pygamberimiziň eşetterini duşmany we intihaga ýetişen pygamberlerimizge eden zulmy az däl. Men eger muny görasam, meniň saýam onuň saýasyndan juda bolmaz ta wagty ki men ony katl etmesem diýdi diýdi. Allahu ekber diýip owazy bilen. Şol asnada bul hem gepini tüketmänti Abu Jähliň özi çapalap, safyň bäri tarabyna geldi diýer. Bizler tarapyna diýer. Şo pille görkezdim, Heý-le Abu Jähl, düýäniň üstünde çarh urup aýlanyp ýör safyň iki tarapyna. Oýla şol Abu Jähl bolýa diýdim diýer. Görkezen ugruna iki tarapyndaky iki oglanyň özi bark ýanak munuň özi safdan çykyp gitdiler diýip subhanallah diýip owazy bilen. Bularyň özi bardy. Tizlik bilen baryp, her gaýsy Abu Jähliň bir aýagyna ýapyşdy. Hazreti Muaz razyýallahu anh özi rowaýat etýärler. Baryş ugruma diýer. Gylyjymy ýokarrakdan aýlap, Abu Jähliň ýokarsyna elim ýetmedi diýer, sowalyň üstündeti. Munuň injigine urdum diýer. Munuň bir aýagy diýer, şu uran ugruma diýer, uçup aňrak düşdi diýer, subhanallah diýip owazy bilen. Belent owazyny aýdyň subhanallah. Allahu ekber diýip owazy bilen. Bir gylyçda munuň bir aýagyny kesip, aýagyny aňry uçuryp taşlady. We bu ýanky aýagyna bu ýanky dogany Muawwez ibn Afra razyýallahu taala anhu pul ýapyşdylar. Aýagy kesilenden soň munuň özi çydap bilmän düýäniň üstünden ýykyldy. Ýykylandan soň muny näçe gylyç urdular. We şo ýerde turup bilmez ýaly etdiler Subhanallah diýiň owazy bilen. Şol wagtda Abu Jähliň ogly Akreme ibni Abi Jähl, bul hem baty sapyň içinde, atasynyň düýeden ýykylanyny görüp, atasynyň zahmy bolanyny görüp çapalap geldi. Gelip Hazreti Muaz ibni Afra razyýallahu taala anhuň ellerine bir gylyç urdy we bularyň elleri kate boldy. Bir azrak göçleri ilişip galdy. We bularyň özi eliniň zahmyny Özünden defa edip, eliniň zahmyny daňyp goýdy, amma bir eli kar bermän ýene bülkül goýdy. Bularynyň özi biýanky eli bilen bir azrak wagta çenli mukabele etdiler. Amma bul eli hiç awaý beren ýokdy. We bularynyň özi eline hitap edip aýtdy ki, Eý meniň elim! Sen Allanyň ýolunda şehit bolduň Subhanallah diýip awazy bilen. Sen Allanyň dininden difa etmeklik üçin sen kata bolduň. Indi sen meni Allanyň ýolunda jihad etmeklikden gaýtarjakmy? Seniň ýanak el maňa gerek däl diýip elini aýagynyň aşagyna goýdy dänigim bir silkdiler. Eli üzülip ýere düşdi. We ol elini şo ýerde taşlap, bularynyň özi meýdany karyzara baryp mukabele etmäne şuruw etdi. Bolsa aziz kowumlar, biziň sahabalarymyzyň gaýraty, biziň Resulullahymyzyň şagirdi desti awwallarynyň gaýraty iman isi. Bil ahyra bular wagt tapyp, ikisi hem Abu Jähili ýykandan soň, muny gana boýandan soň, muny jähenneme resid edenden soň, Pygamberlerimize hoş habarlyk bermeklik üçin ikisi hem çapalaşyp pygamberlerimiziň ýanyna bardylar. Şol uruşyň gyzygynda. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna baryp, Hezreti Muaz razyýallahu anh Ýa Resulallah, Abu Jähli men katl etdim, ýa Resulallah, size men söýünjilemän-ä geldim diýdi, Subhanallah diýip owazy bilen. Siziň duşmanyňyzy katl etdim. Size zulm eden zalymy katl etdim. Size sökýän, size azar berýän zalymdan siziň intikamyňyzy aldym, ýa Resulallah, hoş habarlyk bermäne geldim diýdi, Subhanallah diýip owazy bilen. Yzyndan inisi Hezreti Muawwaz ibn Afra razyýallahu taala anhu bul hem çapalap geldi. Aýtdy ki, Ýa Resulallah, hoş habarlyk bolsun size, buşluk bolsun size Abu Jahl duşmanyňyzy ben katl etdim diýdi. Pygamberlerimiz aýtdy ki, Kaýsyňyz katl etdiňiz? Her kaýsy aýtýar ki, men katl etdim diýdi, Subhanallah diýip owazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Aýtdylar, Iki gylyçlaryňyzy bir maňa görkeziň diýdi. Ikisi hem gylyçlaryny görkezdiler, ikisiniň hem gylyjy gana boýalyp ýatyr. Pygamberlerimiz aýtdylar, Ahsentuma, kilakuma kataltuma, barakallahu fikuma. Sizleriň ikiňize hem mübarek bolsun. Ikiňiz hem katl edipsiňiz. Ikiňizi hem Allah tebarek we taala kabul etsin jihatlaryňyzy diýdi. Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Belent owazda aýdyň Subhanallah diýip. Bul ikisiniň hakyna doga etdiler. Pygamberlerimize hoş habarlyk berip, buşluk berip, pygamberlerimiziň duşmanynyň katyl bolanyny eşitdirip, ýene gaýtdylar meýdany Karyzara. Bir azrak wagt bularyň özi uruşyp, Hazreti Muawwaz razyýallahu anhu ol ýaşajyk oglan inisi şehit boldular Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Hazreti Muaz razyýallahu taala anhu bir ellerini şehit berdi. Lekin bular Sag-u-salym gazy bolup galdylar. On tört nefer sahabeýi kiramlardan şehit boldy. Emma kafyrlaryň ketde-ketde serdarlaryndan 70 nefer zalymlary, serdarlary jähenneme resid etdiler. Allahu Ekber diýiň bu owazy bilen. Wagty ki Abu Jähiliň özi katyl boldy. Bil-ahyra olarynyň özi sarasyma bolup, her kaýsy her tarapa pytrap gaçmana başlady. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gördüler ki kafirler ruba şikest we bularynyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz kumanda berip oturan jaýyndan gymyldadylar we belent awaz bilen sahaba-i kiramlara hitap etdiler we sahaba-i kiramlara elan etdiler her kimi ki halis Allah Taalanyň ryzalygy üçin ýüzüni döndermän Jennet talap edip, Allah Tagalaň dininden difa etmeklik üçin duşmanyň üstüne taarruz etse, duşmanyň üstüne çozsa, onuň alynda katyldan başga perde ýok, katyl boldy jennete nesip bolmaly, Allah Tagalaň didaryna nesip bolmaly, Ve sari'u ila magfiratin min rabbikum ve jennetin arzuhas semavatu vel arz diýip elan etdiler. Onuň yzy, Seýuhzemul jem'u we ýuwellune dubur diýip eýlan etdilerden gylyjy ellerine alyp özleri hem çapaladylar Subhanallah diýip owazy bilen. Belent owadan Subhanallah. Pygamberlerimiziň çapalanyny görüp, tamamy sahabalara ýene bir täzeden jan girdi içlerine Subhanallah diýip owazy bilen. Gerçi ýadantylar, köp mukatel edintiler, hile wagtlap uruşantylar, zillew manda bolupdylar. Amma Pygamberimiziň bu aýatlary okyp çapalanyny gördüler ki, hemmeden öňe düşüp gidipdir Pygamberlerimiz Subhanallah diýip owazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň yzlaryndan çapaladylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge. Bir duşan sahaba Umaýr ibni Humam razyýallahu taala anhu öten juma huzurlaryňyzda wakyasy beýan boldy. Iýip oturan hurmasyny taşlap gitdi. Pygamberlerimiz bilen bire barabar şana-başana çapalaşdylar. Baryp kafyrlaryň jeminiň içine dahyl bolup, bir kançasyny katl edip özleri hem şehit bolup jennete ýetişdi Subhanallah diýiň owazy bilen. We ýene birisi Hazreti Awf ibni Haris razyýallahu taala anhu Awf ibni Haris razyýallahu taala anhu. Bul aýtdy, Ýa Resulallah, ma ýuzhikur Rabba min abdihi. Ýa Allah, ýa Resulallah, Allah Taalany Perwerdigarymyzy näme zadyň özi ökderäk hoş edip öz Perwerdigarymyzy güldürýär diýdi, Subhanallah diýip owazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy, Allah Taalany ökderäk hoş etýän zat, Allah Taalany güldürip hoş etýän zat, bende tarapdan bendäniň ol jannysarlygy wepadarlygy ki, Allanyň ryzalygy üçin, Allanyň dininiň, Kuranynyň difasy üçin duşmanyň jeminiň içine özüni dahyl edip, ta şehit bolynçan mukabyl etse we endamyndan demir köýneklerini hem çykaryp taşlap ýalaňaç bolup mukabyl etse diýdi Subhanallah diýip owazy. Muny eşidenden soň, we ýene pygamberlerimiz aýtdylar ki, Destbe-dest bolup duşmanyň agzyna, duşmanyň agzyna elini ýalaňaçlap, elini agzyna sokup duşmany halak etse, ana şonuň bul eden karnamasy Allanyň rahmetini joşa getirip, Allatagala güldürip hoş etýär diýdi. Subhanallah diýip owazy. Hazreti Awf ibn Haris razyýallahu anhuň endamlarynda demir käläsi bardy. Bul kälelerini çykardylar dänigem, bularynyň özi fakat endamyndaky şol letde käläsi bilen uruş meýdanyna dahyl boldy. Şunça uruşdylar ki, bil-ahyra bularynyň özi hem şehit boldular, Subhanallah diýiň owazy bilen. Hazreti Zubaýr ibn Awam razyýallahu taala anhu, munuň özi bir ketdeken kafyryň serdary bilen, bir zalym bilen mukabyl boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sagtyryn duşmanysy. Gördüler ki, bul zalymyň endamynda şunça-ha demir, kärler bar, Ubeýde ibn Said ibn al-As diýerdi, garky ahanty, endamy dos-doly demir kala, kellesinde demir kula, hiç açyk ýeri ýok. Fakat munuň gözi, iki gözi açyk, başga hiç ýerinde bir açyk ýeri ýok, hemmesi demirden dos-doly. Hazreti Zubaýr ibn Awwam razyýallahu taala anhu aýtýar ki, Bir ýörtüm ki bul zalymyň Resulullaha, dine, Kurana närakam duşmanlygyny. Şuny peýledim ki, nädip katl ederin diýip. Amma kamýap boldum Allah Tagalaň fazly bilen diýär. Şunuň başga ýerine ne naýza eser etjek, ne gylyç eser etjek, fakat iki gözi görünip dur. Açylyp dur. Öz naýzam bilen gözüni nyşan aldym diýýär, Subhanallah diýiň babaly. Gözüni nyşan alyp we şu rakam barabarlap gözüni naýza urdum diýýär ki, meniň naýzam gözünden girip ýeňse tarapyndan çykdy diýýär, Subhanallah diýiň babaly. Munuň özi ýykyldy. Amma naýzany her kança sogurjak bolýan sogurdan ýok diýýär. Bil ahyr bir aýagym bilen maňlaýyndan basyp, naýzamy zordan sogrup aldym. Süňkleri şakyrdaklap döwülip galdy naýzamyň perreleri eslenip galan eken diýip subhanallah diýip awazy beren. Garaň şiri hudalara. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna getirdim, ýa Resulallah, mana duşmanymy şöyle katl etdim. Pygamberlerimiz gördüler, naýzanyň perreleri eslenip galan. Pygamberimiz aýtdy ki, bul naýzaňy maňa berginiň, meniň ýanymda sen tarapdan nyşana dursun diýdi subhanallah diýip awazy beren. Belent awazda aýdyň subhanallah diýip. Bolsa aziz kowumlar, biziň sahabalarymyzyň bahadarlyklary. Biziň sahabalarymyzyň şir sypatlary, biziň sahabalarymyzyň gaýraty imanylary, ana bu rakam karnamalary görkezip, bularynyň özi jihad fi sebilillah edip, duşmanyň gözüni naýzalary bilen oýup, duşmanyň garynlaryny şemşirler bilen oýup we duşmanyň aýaklaryny şemşirler bilen kesip, Bular jähenneme resid edip islamyň baýragyny serbulend etdi ki şularyň şul karnama, gaýratu, jüratu, bahadarlygynyň berekedinden bu gün bizlerge iman ýetişdi, bu gün bizlerge Kuran ýetişdi, bu gün bizlerge Resulullanyň dini ýetişdi, bu gün bizlerge islamu, mesjidu, medresew, alimu, talyp hafizi Kuranlar ýetişdi Subhanallahyň bawazy bilen. Şol jähtden sabak almaly, ibrat almaly aziz kowumlar. Bizlerem merdanewar dinimizden difa etmeli. Mesjid-u medresämizden difa etmeli. Kuran-u hadysdan difa etmeli. Allah Taalanyň ýolunda, Allah Taalanyň dininiň difasy üçin janymyzy, malymyzy, gaýratymyzy, kuwwat-u takatymyzy sahabalar şekilli gurban etmeli, ta ki kyýamat gün sahabalar bilen destbe-dest bolup Jennetil Firdawsda inşallah duşarmyz ýene. Allah Taala muwaffak etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala ala hayri halqihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya.